Oglarlar däli dädimdiň mätäş diýen aýdymy. Näle diýsen sunugat bolsa däliň ýanyna indi ýarşmana men pikirimçe adamy galmady. Şo sebäpden şol oglanyň çygyşy ýa diýip men pikir edýän. Dalşy ýöredip mätäş diýen aýdymy. Adam Kerem doğan molda diýdir dünýäde. Belki senin benim sesimi eşitmeýär, ama şu ilham bolanlar şu bir Kerem doğan molda şu eşitip bilýär. Yani şonun yüreğine Kerem bolsa Hudaýjam şonun bilen gepleşip. Ben düşünmedim lan. Başına kurulayan olvada emin versene. O şon sesi yanlışmasam. Be? Yani? Emekşek güller öýtüm yeni men. Kulaktan kulağa uçtum yaralı kevelek. Yalanlar ok olup degdim en yuka tenime. Täze tutsak olup elime deşik elimem. Güýbermejegim öpüp. Täze tutsak olup deşik näme? Täze tutsak bolup elime deşik elimem. Ha täze tutsak bolup elime deşik elimem be. Veren yalı sağlıktan. Täzin gıfyanına düşündüm kellem ağrına. Daşımı gaba bas. Täzin gıfyanına düşündüm kellem ağrına. Öyle dalşı. Sebäpli gabanynlar hakyky täz çağın kaka diýip çağırana. Hakyky täzdir. Çağa kaka diýip çağırana. Bulaglan umuman şu kuplet näme ýüzlenip duruşdy. Şonu karol etdiga. Şon gıfyanny diýjek, şon kellem ağrına. Karaçy maýdana düşünüp, bulam saňa opşy maýdana atwe doklaýar daşda nämede? Hakyky täz kaka, hakyky täz çağa kaka diýip näme çağırana. Ol şonu düşünürjek boluşdy. Bah, böyle dalça gitdik. Mundan çöregim iýmedim. Gözlerden daşda durdum, göz ýetimi giňedim. Mundan çöregim iýmedim. Gözlerden daşda durumda. Göz ýetimi giňelipdi. Birinci diýdim indi ikiň biri kineli. Alady et. Men birinci diýdim inden ikiň biri kineli. Alya. Mok bu fanı demel fiilagym filmalyk ýeke finagym. Wagtymy soradım toprakdan ýatdan çykmajagyna inan ýadyňa akmakly. Özümi tanayan bolýyn birden gorkamda aýap basmadyk ýerleme çykarar tolkunlarynyň. Şuň deýmek edýän zadadyna özümi tanayan welin birden gorkamda muň wara bilýärmi? Oşa sam dogrydy. Zidäliň Amerikan stili bilen türkmençe düşünürýär aýdymy diýen ýalakda. Muň bilýärmi sady oýnanmaşygy däliň ses oýnanmaşygy ol men pikirimçe entagan bilýärmi on stil ol bilýärmi okolyn dälägim maloç men on hiç ýöne baram özümi tanayan welin birden gorkamda ýa maloç. Durmuşam gıyka dämen ýaşamany giýje uranmaz. Näme ýitirer dünýä men ilhamym ýürelenne. Sesim şo taýda diýip ölü ýürekler diýrelenne. Utup bolmaýa ömür ýaryşyna girilenne. Ägli çapak çalany dostum taýmy. Diýdim özüme taýsyn, ýöne aýaklar taýdy. Däl agam şuňa dönöýin olsaňlar. Ägli çapak çalany dostum taýmy. Maloç taňryýa gyzy kim özüni de çekýän bolsa diňem çekaýsyn lan. Ol zatla halk ben näme diýärmi düşünmeýär. Ýöne ol iki adamyň arasynda ähli çapak çalanma dostum faýmy farja bolarym. Bilen faýlym muny mertebe faýdy. Bu meseleler bilen indi meskenim aýry. Saçalamokdur onda bahala. Meşgulum bahat, men ýeke bahanam. Hemme zadyň bahasy var diýdi akyllar. Serap bolup tökmek gıybatlardan agyra. Yokurda kan köpeli ayaklarından afilyan. Bu baskancaklary tapanyna basymy kunyan. Yokurda kan köpeler ayaklarından afilyan. Men ýüzüme gurulajak. Diýseler bu dälden o tamsa gowdy. Men arkama almaýyn do think dowdy. Ağlarlar fakat ýalňyş düşünüp bu taýmaga değişdi. Däl beni ýam düşündim. Ýokarda kan näme? Köpeler ayakdan asylyan. Bu baskanjaklar tapan. Bu baskanjaklar basanyňa basym ökünýär.
Diýseler bu däliden olsamsa gowdy. Men arkama alma inni dost senki dogry. Ýesi da maňa kakdyrlanmaly. Bu taýda kakdyrylmakda dädaşy. Bu taýda ol däli gollo ya, ony düşündiňmi? Ýesi hakykatdan ya maňa bolsa ya şoňa bolsa däli bu taýda gollo ya. Diýseler diýe. Bu däliden olsamsa gowdy. Men arkama alma inni dost senki dogry. Şoň üçin bu taýda ýetgeç zat ýok. Bu taýda diýilen sözden agyr nälik diýsem käm, nälik ýeňil sözler bilen agyr manyny berdi däray. Men şoň üçin diýjegim men nätäç agam men sawalawam idoglamynyň bilen inesip bolsa dene bir arzum bir ýarşmak isleýän ýa-na şo diýjegim men hemişe şunu berýän saňa näme üçin ýene sen hakykaty prosta bot bilýärmi şeyle bir rapperler var şo atlaryny sana oturjak gelse oňa da dawa sokursaňyz hakykatda prosta söz bilen düşündirýän hoýt dazy şol keyp tarapyndan bolsun ýa şo durmuş tarapyndan bolsun ýa ajy tarapyndan bolsun ýa süýç tarapyndan bolsun ýene mala çykagam. Adamlar dinlemeden o ýüregini dinlemeli. Sebäbi o birden iki içinden seni çekýär. Yani belki näçe ýyldan soň kän adamdan näme diýerler, näme düşünýärler, ola kän sana gyzykly däl bolýar. Soňra sen adamdan bakışı, hareketleri üçin ýüregin diýen etmän bolsaň soňjany sıkýar. Gara diýjek bir ýüreg näme diýe şunu et. Yani kän her halda, her ýagdaýda bol adamda hemişe diýerler. Yani halaman var, degen var. Ama sen üçin düşünmeli belki 100 kişiden 99 kişi diýer denge diýerler. Ama birçe şu kişi kendinin güzelliği, kendinin ilham alýar. Sen şunun üçin okanýar bolmaly. Dinleň emin rasyň diýen sözlerini. Oglary düşünýärsiň. Men düşünýärsiň diýip umyd edýän o hakda ýa gurulajagymda mätäç aýdymy dälim. Agam sawala ýüregime derman boldy. Taňary ýakasyna. Oglanlar, ýene bir zat däli dädimiziň jübi doly, aýdymy, klibi ýok, gynansak da ýöne ýekece bir zat şu iblis albomy ýöri dinlemedim o çykandan märi şo şoňa kontentde der, emosiýasyny bilesim biledi, maşyna goýsalarym şeýt gaýdan ýarlan boldy. Edil ýokarymda agalla we inni dinläliň ot enerýalny dinläp skaçat edip menem telefonuma şol albom bizde dinläsim melýär. Şoň üçin başlamasam bolanoksa dinläsim melýär. Siziň öňüňizde dinläp soň men arka telefonumda dinleçe. Daşa gittik inni jübi doly birinji aýdymyndan başlaýanlar. Ahir. Walik. Killer boss, you dory, Killer boss, you dory, Think jag smycker door, jag som mannen örat, många gingar håll, Killer boss, you dory, Killer boss, you dory, Hij för door, alla man lika dem. Ağam däli. Çitka men bilem ağa. Nirden tapdan çitkalaňy men bilem ağa. Ýöne bana o atdyny diňişiňe berýän Hudaý wa goýşyňda. Dalşy. Keyp alaýlyňla ýoglar şolaýdymdan başlamaz. Bilýär rahatlan özüni çekse. Men ýejensin wat dälle men bir zat goýarýan şu fada gedek galanyny aýdym aýtmaly bolanyny şol oglanyň berýän ýüregi şu fadaly realность korkody şoň aýdymyna soňla prosta представлять edýän issenlik zadyny. Men däli agam saňa ýüzden ýa-na o edýän aýdymyň üçin sawal taňary ýalkasyn. Dalşy gitdik. Inte düşünmedim doğru, İyi oyun öğlendir sağa. İşe gitmeler, çok yaptı. Ağızanım oktan parmak yok ya. Çağızıklarda karışadık bana. Fakat adım yok aramızda, hemmesi deliye. Sağ sağı deypi, cepteki kariye. Bir topur talım çıdaşımda, beri Somaliye. Bugün Irak kaydalı, ertir cumami. Yan qiyar nämäň stil, kimin stil, näli stil kommentaryda ýazyn. Men erkek ýalyk dogry maýdaýyn, men stil jok, men düşünýär ennam dikenekledip durda şu makbulyn. Şo stil gaýrat edin, ýazyn iminde ýank kupledy, näýlep okudy, şol stil asly nämäki. Gitdik. Killer boss, you dory, Killer boss, you dory,
Tycker jag de smäcker dåligt. Och jag som man är ögonen. Många gingrar håll. Killer boss över dålig. Killer boss över dålig. Hej för ögonen, hej för dåligt. Alla man liker dämmen. Inte bekymrar du men dåligt. Sajt många girls. Dansar många dörrar. Reisen till det kvällar. Jag sjunger för det kvällar. Sajt många girls. Dansar många dörrar. Reisen till det kvällar. Reisen till det kvällar. Isa jag har dock. Jag är det att det är båda. Bara biljan tänker att huvud boss över dåligt. Varm upp man dassen och dass den på det. Bara jag ser till vi. Killer boss över dåligt. Killer boss över dåligt. Mycket jag sänker dåligt. För det hemmek psykiatrer kan kunna dimela på. Killer boss över dåligt. Bitch kan närma dig igen. Närma jag för man är oronok. Kaldım bara oğlum sonunda oğlumcu barın kalanın yali oğlum. Saydım ona görüz, dansım ona görü, kaşım tutup görü. Men işte diyesin ben Men düşündüm eyyam. Ya bu men ya kuplet düşündüm işte. Näme hakda, nire hakda, kime hakda. Men prosta diyecek olyanladım. Näme değil ya tovet değilin diline düşme gün değil ya. Renme şolar yani. Birdat diyeymefe minni. Adamı düşünme bro. Soğuk bilmeyen adam düşünme bro. Kafana saçmana görür. Dansıma görür. Karşım tutup görür. Yaşama terapim. Yalnız edemini düşünme bro. Adam düşünme bro. İyin fücüne hareket çemçeverdin dağından sağırlan ya olay da şuma. Değerli ağam, ol yok men näme diyecek bolyan oğlanlar yekaca zat menen tak içimde zadıma düşünemek işte näme de gurrun bir yönü koyucu zat da ara yönü o ne menime anak da fazla himlenyan zat ediyam o yönü ilki bilen değerlemen bellak geçetim menenle bunun ediyen fazla beyan kinin ne gurrun işte ayratin Europa sözü ol ayratin Europa işte men bilemok yani maloçuk men ona kollu yani değerli ne diyen men ona hiç kime mansa sözü vola nok yönü yekece ardı operator yekece ardı umaydaydı ağam doğru menime da bitse der her hili hapa hayıp lan üstülen lüboy taraflayın işte lüboy taraflayın ha yönü menime Senin atvedalar ne o ahir inne hayır taraflayın mıydım bilyan mı ağam benim özümde talant var diyen benim apsal ovo bilyan ağam canı yönü koysa benim özümde talant var diyen davnodan meram var benim riyalnı talandım orkadında yönün filmlen yarşafım mediyen men ağam yo men utulorun men boynal ya bolya men utulorun ağam men utulor yönü zato men kim bilen kılıçlaştım ot manisine şonda gal ya men şonun için aydı men aytdım ha herki hapa hayp ederim tapağı diyor yönü sen ot ağam sen manoklar ya lediyen benim şeyli bir yürük bilen şotaydı ya da familia işte ne ağam repte bir zat ba bilyan mı ne işte sen kumirin ol ya bilyan mı yönü şu kumirin bilen disleşmek sen şonla gidişmek em seni başka uğrun alıp gidiyor men şu arzumdu men arzumdu ben şu köpüğünüz yanlış düşünüyorsanız değerli ilgilenmekte değil değerli bilen gidişmek de eder o ağam o sen kalasın geldi ingol kalmakta değil ağam arzumdu arzum bolsa o ardı degen spor deyip kalya ya erkek ya benim arzumda ağam erkek yo ağam o bilyan yönü durun men yo yönü entak o men entak onu bular bilyan o gane men ne janrlar va zatlar men özümçe burada edetme ştob näme de gurun şonu mena dela tarafına manga bul atyara burada çıktı da o rap da sungot da ağam da urvin men onkuda del gurun onu da zato şonle gidişmek işte sen arzum o ya senin men arzum da men ya kiçilikten mer arzum eder mene bağım şanla sen prosta yazıp gör birce rap yaz iyi halk dinle ya baka vereyim ya sanki ağlarlar gitti ve dedim ya cüvü dali iblis albüm birinci aydım naçsini dediyen men hiççiliklerden kemçilikten men bu tayda kritik avaz ettim ama Marianne men bu tayda neyle gelip dinledim işte men şu albümü dinlep görürsün meli neyle urvin var işte Urvin ne sezim yok men
Ene yöne koyacak. Ağam maloçuk devam et yöne gayrat et klip işler. Yalvar yani multajını işte olun yöne işler da klipler. Erkek bol. Bolmasa bir direkt kere git bolarsın. Hemen sağ olun oğlanlar. Ne bileyim salma mümkün zaydı buna geçeceğim.